Hiç yaxşı hormatly adamlar. Yeňiş Bilbil, hoş geldiniz. Hoş gördük Kemine, Yeňiş. Vatandaşlar selam, hoş gördük. Hoş gördük vatandaşlar. Selamun aleyküm. Bugün hormatly adamlar, gurrun etjek temamyz gaty gyzykly. Ýa-ni aeroportda bolan wakada syn vermekçi bolýas arasynda. Yani bu waka syn vermezdenem bilinmeli zatlar barmykan diýen. Hakykaty ýoýup hakly ýaly görkezmek ýa-da hakly ýaly görünmek diýip nemedeli. Bunun arkasında gaty ulu zatlar var. Hatta şu an Türkmenistanda o akıl almaz diyen zatlarımız var ya. Bolyan zatlar akıl alar ýaly däl diýip ýurdun içindekiler gaty kän gurrun berýärlerde. Şol akıl alar ýaly däl ýagdaýa o nädip gelindi we nädip dowam edýär. Şonuň ýaly bir gurrundeşlik etmekçi bolýas, ýyldaşlar. Gaty gyzykly boljak. Yani şu zatlary köpräk dinleseňiz. Yani rewolýusiýany sagdyn amala aşyryp bolýar. Ýoksa yani ýa bilen ona onuň aňyrsyna geçip bolmaýar da. Ýa bilen on şu wagt dünýäde problema görülenek bu. Müň ýyl mundan öňe problema däldi-de ýa o. Şonuň üçin biz şol meselelerden uzaklaşıp hakykatda nämeler bolýar? Bizim hakykatymyza näme bolupdyr diýilen soralar soramaly biz. Sebäbi gaz boýunça 4-nji ýerde durýar. Türkmenistanda bar dälmi? Hemme kim aýdýar, hemme ýerde de ýazylýar. Gaz boýunça pikir ediň şu wagt dünýäde gaz nemesi gidýär, ne uruş çykdy da Ukraina bilen nemäniň arasynda. O ýöne hamaly uruş Ýewropa bilen nemäniň arasynda gidip barýan ýa-da bir demokratiýa bilen awtoritar rejimleriň arasynda gidip barýan ýalydyr. Ýa-ni bu işin içine gaz, neft, ondan soň iýimi temmez adam girdi. Ýöne iň öňünde gelýänler içinde gaz. Gaz gaty gerekli, gaty möhüm. Türkmenistanda da bar gaz 4-nji ýerde hakykat dogry dälmi? Ýöne şu hakykatyň ýanynda birem şu hakykata dengelmeýän zatlar bar da. Ýa halkyň ýarmy diýmäli iş edip bilýän, iş güýji ýa-ni Türkmenistanyň içinde işlän wagty ýa pensiýonly fonda girdeji getirip biljek adamlar hemmejesi daşynda. Umuman gerekli adamlar daşynda da. 4-nji ýerde gazymyz bar, ýöne halk daşynda. Ýene bu hakykata nä derejede gawat gelýär? Bu zatlar soramaly. Ya misal üçin indi aeroport barada ýa-ni İstanbulda howa menzilde bolup geçen waka barada gurrun edersizlikde az soň ine şoň nemesini aýdyp berýär. Ýollar näçin ýapyk? Ine şo taýda gaty gowet soralypdyr da ýollar näçin ýapyk diýilse jogabyny berip bilmändirler. Ine hakykat ýollaryň ýapykdygy. Ýöne ine näçin şoňa düşündürüş ýok. Akyl alar ýaly däldi. Şol hakykat akyl alyp bolan. Indi men birinji Yeňişe söz vermek isleýän Yeňişiň aýyp başlajak zaty bizim şu ýa düşündürmek isleýän zatlarymyzyň bir altyapysy boljak. Yeňiş, men sana söz bereýin. Sağ ol Merdan. Men ilki ýa şundan başlaýyn da. Bizim şu wagtky görýän hemme meselelerimiz bardyr. Türkmenistanyň içinde de, ýurdun daşyndakyda da ýyldaşlarymyzyň ähli bir kynçylyklary, problemalar bardyr. Bularyň hemmesi ýa-ni bir zadyň netijesi de öňden planlaşdyrylan bir zadyň netijesi. Ýa-ni türkmen jemgyýetini durşuny şu Sowet Soýuzundan başlap bilimsizleşdirip başlaýarlar. Ondan sonra o taýda diňe näme edýärler? Halky işçi ýagdaýyna edip saklaýarlar da, paltekýärler, rad edýärler. İşçi güýjünde. Hem bilimsizleşdirilenden soň bu halk jahil bolýar. Hiç zada akyl ýetirip bilmeýän bolýar we bu nesil ýygyderli şeýle
devam edip gelýärde. Sonra ýa-ni şunu planlaşdyran adamlar bunu ýene de gelecekde hasam bir kämil görnüşi ýetirmekleri üçin o plan biçýärler öz ýanlaryndan. Bu dönem etmeli ýa-ni şu jahillygy türkmen jemgyýetimizdäki bizdäki şu jahillygy ýygyderli saklap gelmeli. Buna näme diýerler? Ýa-ni biziň halkymyzyň ýa jemgyýetimiz şunun iň bir näme taraplaryny öwrenip başlaýarlar da ejil taraplaryny. Biziň halkymyz näme diýär? Biz esasy da şu köni däp desurlary hem duýgu tarapyndan edilýän pikirlere kän heme berýändir. Ýekkin edýändir türkmen jemgyýeti. Ve soňra bu şu jahillygy geleceki nesillerde saklamak üçin o bir sözleri oýlap tapýarlar. Halkyň arasynda salynan o da neme ýalak bolup geçýärdi. Däpde Suriýalak bolup geçip gidýär halkyň arasynda. Meselem bir söz vardır. Ene atan aydanny etmän bir iş etsen işiň uğruna bolmaz diýär. Indi şu sözüň üstünde zat edin biraz. Ene atalar nähillidi şu döwürden gaýdan. Evet, bilimsizdi, hünersizdi, jahildi. Indi täze nesil ýetişýärde olardan bir çağa dogýar. Bu doğan çağa entek jahil däl, bilimsiz däl. Eger bulara bir zat öwretseň, bilim berseň, hüner berseň, başgaça boljak bu nesil ýöne. Ýa-ni şu nesili, ýa-ni şu öňkü jahil halkyň öz ýalak edip saklamagy üçin sözler ortaga goýýarlar. Ata-baba sözlerimiz diýip goýulýar-da, en ataň aýdan etmän bir iş etseň diýe uğruna bolmaz diýe ýa-da en atany närazy etmeler diýe. Indi ataýda nähilli dogry en atany närazy etmelerdir, olary syýlamalydyr, hormatlamalydyr. Ýöne ilki bilen sen etjek bolýan pikiriň, sen kelläňdäki bir amala aşyrjak bolýan işiň peýdaly işmi ýa gerek işmi diýen ilki şoňa özüň karar bermelidir. En ata senin etjek bolýan işine akyl ýetirip bilmese, o saňa mudamada ýok garşy gider. Öň keser her gerekde. Bu sözüme ben ýalňyş ters tarapdan düşünmäňde başga bir zada anlatjak bolýar. Ýa-ni şeýdip şu sözi orta atanlaryndan soňra täze ösüp gelýän nesilem edil öňkü nesil ýaly meselem özüniň ejesi kakasynyň meselem men pikirim, men kelläme bir pikir geldi. Täze Türkmenistany döretmek pikiri geldi we men muny özümiň en atam bilen massaga salym, en atamy aýtdym da bizine şular ýaly bir ýurdumyz şunu ýaly halkyň ýagdaýy kynlaşdy. Hemme zady bir adamyň elinden dolandyrylýar we bularňam arkasynda başga bir akyl bar. Şunu şeýtýärler diýip aýtýan bolýan. Enam atam maňa hemen garşy çykýar. Ve bolanok diýär. Ýöne men bu pikirim ýalňyş pikir däl aslında. Dogry pikir, etmeli pikir. Edil meniň boluşum ýaly başga da bir näçe sanaky müňlerçe, 10 müňlerçe watandaşlaram şular ýaly bir peýdaly pikirlerini özlerinden ullara salýarlar. Olaram hemen garşy gidýär. Hatda käbir enelerin eger sen şu zatlara goşulsaň emdiren süýdüm haram bolsun ýa ýene bir şolar ýaly bir da seni närazydyr diýen ýaly bir ýagdaý ortaga atýar we bu da ýa-ni biziň halk milletimiziň aňyna siňdirilen de en atanyň sözünden çykmak bolan o. En atanyň sözünden çykyp bir iş etseň uğruna bolmaýar diýilen bir akyly inanç bar. Ananç bar. Indi şu nesiller döräk gelenden soň nähil ýagdaýa ýetdik. Ýa-ni Türkmenistan öz başlyklygyna mally, Sowet Soýuzam ýykyldy. Indi öz başlyk bolan soň bir hemme däjek galyp gidäjek ýaly bolýan. Ýöne onu da üýtgemedi. Sebäbi şu bilimsizleşdirilmek bar içinde. Jahil halk ýetişdi. Ondan sonra bu halk nähil bolýar ki bunu narkoman etdiler. Hiç kimden ses çykmady. Bütün halk cemiyet narkomanlaşdyryldy. Ondan soň işsizleşdirildi, soň garyp goýuldy. Hiç kim sesini çykarmady. Sonra
yurt daşına çıkarıly. Bütün halky yurdun daşına çıkmaly mecbur edildi de bu taýda da ýa-ni bu watandaşlarma aýtmagy mümkin biz isläp çykdyk diýip. Isläp çykmadyňyz. Siz bir zadyň netijesi boýunça çykdyňyz yurtdaşyna. Meselem işsizligiň netijesi boýunça ýa-da bir turmuş ýagdaýynyň kynlygy boýunça egerde şu zatlary şu yurtdaşynaky gödöňüze getiren zatlaryňy mümkinçiliklerini yurdun içinde edip bolunar ýaly şertler bar bolmasa siz çykmadyňyz. Bunu da ýörüýt etdiler. Şo şertleri adamlaryň şo şertlerini kynlaşdyrmaly, sonra adamlaryň özleri isläp bildirip çykmaly. Ve bular yurdun daşyna çykdylar ve bundan hiç kim sesini çykarmady. Bunça halk yurdun daşyna näme üçin akıl edýär? Esasanan işçi güýji, akıl çykyp başlady. İşläp biljek adamlar özüne bir anamın bar adamlar sebäbi yurtdaşyna çykyp iş gözlemeklik her kime aşartýan zat däl. Özünde birazcık anamın bolan adamlar çykýar yurdun daşyna. Ve bunu hiç kim ses çykarmady. Bundan sonra yol yaptılar. Yol yapanlar da hiç kim sesini çıkarmadı. Yollar yapık. Yine bir zat diýmediler. Şu işler bilen gezdiler, gördüler. Ahirine de dahil ýagdaýa geldi. Bir giden çağa yurdun içinde yine de öňküsinden beter täze nesiller galy, her kimin çağalary galy. Bular da ene atasynyň ýanyna bolman bilimsizleşdirilýär. O taýda ve bu yurdun daşyna çıkan adamlar yurdun içine almadılar. Yine häzir aeroport meselesine agzap geçdiňizde yurdun içine almadılar ve hemme ýollary yapdylar. Hatta beýleki ýurtlardan barjak bolsalar yapyp sakladylar ýollary. Buna da halk sesini çykarmady. Diňe şol bir uýdurulan bir akyl bar-da hemme zady bir zady edip bermedik. Ýa bolmasa biri aýtmaly diýen ýaly bir neme bar. Muman şu akly görýän meselelerimiz ilk baştan kaynak kaydan bir fikirden kaynak kaydiyalar. Şu cemiyeti şu hala zıncır ýaly bir-birine sepleşdirip kaydiyalar. Cemiyeti şu hala getirme üçin edilen zatda ýörüýtü. Ýöne bunu esasy ine şu wagtky ine ýoluň ýapykdygyny görüp bilýär. Yurdun kynçylykyny, çağalaryň ýetim alýanyny görüp bilýär, adamlaryň kesellen ýa aşykdan ölýänligini görüp bilýär. Ýöne esasy şo zatlar, şo meseleler bir zadyň netijesi. Ýöne şu biz halk bolup, ýa-ni şo zady hemme bilmegimiz gerek. Ýa-ni nämäniň netijesi, nämeden gaýnak gaýtýar. Ya şunu aýdaýyn häzir. Ýeňiş menem şu ýaňkyň aýdandan birazajyk üstüne goşşaklanmaşan nemedeň ne ýaňy aýdyp geçdiň da sen. En atalar näme bolsaň hamana en ataňdan soramaly, şolar ruhsat berse etmel, bolmasa etmellerli ýaly ýaňky türkmenlerimizde hakykatdan hem ýaman dogry berledim. Şonýaly düşünje bar. Ýöne men şunýaly soraw döreýärde berdi. Mendele fecesinden sonra kimik elementler döredip durmy. Ya misal üçin Joseph Murphy güýçlü bir akylly professor nemesine ýeten bir psikolog. Ähli bolup geçýän zatlar barada, jemgyýet barada, jemgyýetde näde bu problem edipdirler. Psihologiýa dürli görnüşi barada, ýani bir gide nemeler ýadylarna. Ine şu zatlary ejetinden kakasından sorap edipdirmiş olar. Ya Aristotel ya beýleki öňkü döwürde de bolup geçen häzir günlerde de bar. En atasy şulara hamana şular en atasından sorapdyrdanym olaryň bolýar diýensoň şunu döredip durma. Her bir adam men şu taýda ýanky watandaşlarymyza aýtjak bolýan adam özüniň şahsiýetligini bilmeli. Her bir şahsiýet bir-birinden hatta en ataň bolsun, dowanjyň bolsun, ýa ýakyna tapawut ýok kakan bolsun. Hemmemiz biz unikalny. Her bir adamyň öz unikalny tarapy bar. Özüniň bir tebiğ tarapdan berilen öz boluşludur ha. Öz boluşlu. Ha biz her bir adam öz boluşlu. Haçanlar biziň türkmenlerimiz özlerini ýanky nähiliýden şu şahsiýet duýup bilse, şahsiýet duýmak üçin hem öz boluşlugyny özüniň bilmeli, bilmegi gerek. Ýöne bunu näme üçin ýanky
şu dereceye getirdiler. Yine de aylanıp dolanıp şu bilimsizlik, şu dağıtlığın üstünden var yasa. Yine şunu birazcık boş oynaydım. Yani ben aytacaklardım bu arada da ben birazcık başkarak nemeden aytmakçı. Bizim Türkmenlerimizde şunu bardaklarda gözünün önüne edilen talançılığa dine bizim Türkmenlerimiz seredip durup çıdap bilýär. Bilip durlar talançılıkdygyny, ine uğurlap durlar şulardan. Yani haçana çende seredip çıdap bilerler. Çıdamak aslında doğru mu? Ya olmasa haçana çende çıdap bilerler. Nähili ýagdaýda çıdamak bolýar. Ine şunu sorawlar ýüze çykýar-da, ne misal üçin çıdamak doğru mu? Elbette doğru değil. Gözün önüne sen bir dadyň uğurlap durlar, sen çıdap dursun şuna. Ya olma nirde doğru çıdamak. Ne elin doğurla, yan doğurla yana bir dat. Ön aydın şu aydık geçipdi. Şu misal vereyim yana şu tayda. Çıdarsın, nämetjek alacın yok sen. Yani bärde yer yüzünde 21-nji asyrda konstitusiýa var. Yankı Türkmenlerden dine var. Pulunu, malyny, işini, pensiýasyny uğurlanıp da dine var. Bütün dünya kanunlarında yankı yadılan özlerinin hak hukuklarını ve geleceğini gelmişekler tarafından uğurladı atıyorlar. Çağlarının geleceğini, o bilimini uğurladı atıyorlar da. Bu işlere diyenler yankı şu işleri etmeye hakkı bağmı? Yankı uğurlayandan uğurlamaya hakkı bağmı? Eğer halk şu hili olsa hakkı bağ. Tevavi elbette bağ dip düşünýäni men şuna näçinliğinde olara dur diýen halkymız yok. Ine bar da şu at böyle açılıp haçanla bizim halkymız özüni şahsiýet perwer adam şahsiýet duyman üçin şu at göýerşýärler da agdy birleşmeli, ene barda agdy bir olmak gerek, şahsiýet duymak gerek. Ine men şonda halkymda ýetiresim belýär. Şahsiýet duysa özüniň borjyny bilýär, etmeli işini bilýär şu adam. Agdy bir ol näme el tutuşup gitjekmi sen Türkmenistana düşünmek şonda hiç näme manda diýerler. Her kim öz etmeli işini etýär şahsiýet bolsa ýalňyşda da ýalňyş diýip bilmeli, dogruda da dogru diýip bilmeli. Beýdip gözüň öňüne uğurlanyp duran bu jusunyňky puluna çen uğurladyp berler işini pensiýasam ýok şu adamdan şunça millet Türkiýede işläp ýörler da. Indi şo halka öýüne, çağasyna, maşgalasyna goşulanok. Şu dünýä kanunlaryna maşgalalar döwmek ýa ýene bir zat etmek ýa şu derejeye ýetirmek halky bütün halky genosid etmek. Şu daklar uly näme ýerýär? Nähil jenaýat işi şolar hemmesi. Adam agyr jenaýat işi. Bir halky genosid etmek ýa bilimini dudurmak. Ine bizim şu daklara halkymyza ýa-ni nämesine dikkatini çekesim belýär. Sebäbi haçan adam öz borjun bilenne o agdyr bolarlymy? Alar etmeli işini eder. Näme etmeli bolsa şunu eder. Talap etmelimi? Talap eder. Ýalňyşy görýän ýalňyş diýip aýdar, dogry bolsa dogry diýer. Her kim şo işi edibilenne biz ýollarym açylar, içine de girer, täze Türkmenistana murar, adam şekilde ýaşar, adam şekilde ýa-ni pensiýalary alarlar, adam şekilde bilme alarlar. Şu an Türklerin ýa-ni bay hemme Türkmenlerin işleyen bir bay maşgalalan elini işleyen ama sıradına ýa-ni ortaça halk nähili orta urdak halkyň elini işläp ýörler. Bizim öz Türkmenlerimizin hakkı var Türkmenistanyň içinde özleriniň jaýy, işi, pensiýasy hemme zady üçin bolmagy, diňe bir jaýda daçasy her bir adam ödünç aljak ýer. Şu zatlar bilen üçin bolmagy mümkinçilik bar. Ýöne bu mümkinçiligi ýa-ni haksız olup özün hakly görkezýänler, ýa-ni owurluk edip özün akça jüje edip görkezjek bolýanlar halkymyzyň gözüni başyna aýlap bilimini jahillaşdyryp ine şuny ýetirtdi. Dünkü bolan ýagdaý ýa-ni aeroportdaky aýal maşgalalar şo taýda.
Gıygarsıp şu ayal maşgalalar dine öz çağası üçün ya öz maşgalası üçün görüşmedi şu tayda dip düşünen. Bütün Türkmenler için görüşdü. Yani nem için tuğraunaki erkek adamlar ya beylek ayal maşgalalar olar nem için ağzını yumttu. Korku va içlerine özlerini şahsiyet büyük bilen ok özlerini bir gul duyyalar. Siz gulleyip ayt diyasam molin bular gatwar ya. Yani hakikaten acı. Bizim guldun sizden bizim daşına gelip biz hemmemiz şu oturandan bağırımızdan şu derece. Neme? Yani ne değil ya yani yalnızsın neme hakikaten görüp aynada özüm görüp bilmem bir kovdat da şu düzeltecek olmak. Yalnızsın düşün düzeltecek olmak kovdat. Yani bizim halkımızda bir hasiyet var. Yalnızsın görüp düzeltmesi gelen nokta öz yalnızsını nähili humorlar gelýär da nähilaýdyn dogry görkezler gelýär. Özleriniň şu bolup görüşlerini dogry görkezler gelýär. Ene şu datlara birazajyk öňsüňiz çekesim geldi. Sağ olun. Sağ olun. Yankı yeňişiň en atalar barada aýdany nemerek şu an illeşimiz komentary yazıp durda şonu okap berjek. Yani acı ve hakikat yani. O en atamız bizden sonra bu dünyaya getirmedi diye getirmediler. Getirmem diye betbaat durmuşta yaşadıp dururlar. Biz durmuşumuzun kovuluğu için biz hareket edip doğrusu diye. Yani hakikatten. Deme yankı şu an en ataların köpüsünden maslahat. En ata değil, umuman başka bir ikinci, üçüncü şahıslardan maslahat sorasan etme yok, bolmaz diyilen yalak bir cevaplar alýaňyz ýöne. Aňyrsynda bolsa şunu bira düzeltmeli diýär-de. Bunun ýaly gidip bilen ok, o düzelmese bolanok diýär ýa-da bir nämälim kişiniň üstüne atýarlar-da. Düzelmese bolanok diýmek näme diýmek? Nämälim. Ya öz-özünden düzeltmeli ya da Allah düzeltmeli ya da bir kahraman çıkmalı düzeltmeli. Şonun ýaly bir neme var pikirlenişde. Bir mehanizm otyr. Indi bu taýda hakikaty dogry görüp bilmeýänligimizde var. Ulu meseleler. Ýa-ni gaz meselesine ne misal berdim-de. Dünýäniň 4-nji ýerdäki gaz rezerwine eýe bolan bir ýurdun watandaşlary gelip o hiç ýyly tebii resursyň bolmaýan bir ýurduny gulçula edip berdi. Buna haýsy akyl, haýsy pikir, haýsy düşünje neme diýär, düşündirip bilýär şu zatlary. Açyklyga gowuşdurup bilýär. Mümkin däl-de. Yine bir iyildeşimizem yazıp durawa jaýyny satyp diye Türkiýe işe gitmäne aýlardan bäri garaşyp oturan adamlar bar diye. Ýurdun içinde. Yine şunu ýa-ni dünýäniň 4-nji rezerwi bolan gaz boýunça ýurtdan öýüň satyp o hiç ýyly resursy bolmaýan ýurda gaýtmakçy bolýar. Ýa-ni taýin bir neme var da sistemi var diyordum taşında gurnalan şu taýa var bir iş tapsan ýaşa berýän diye. Ýöne bir zada o hasaplap bilen oklar ýa-ni Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna görä deneşdirýärler-de. Türkmenistandan agawdyr diýip nemeleri var da düşünjeleri. Ýöne sen diýmäň bizim hemmemiz türkmenler bolup hakyky durmuşy öz ýa-ni doğulu durmuşu diýeň ýaşap görmedik. Doğulu durmuşu nerede ýaşaýan? Diňe öz watanynda ýaşaýan. Sen başka bir ýurda çykan wagtyň elmide ama ikinci dereceli, iň ýokary çykyp biljek derejeň bolan. Taşary ýurda çyksaňyz iň ýokary çykyp biljek derejeňiz ikinji ýer, birinji ýere hiç haçanam çykmaýaňyz. Çykyp bilersiňiz ýa-ni Google'un CEO'su bolsaňyz ýa-da Microsoft'un CEO'su bolsaňyz ya Coca-Cola'nın CEO'su bolsaňyz ýa-ni çykyp bilersiňiz o aýry bir ýagdaý ýöne umum alanda o zat mümkin däl. Ýöne bunu biz öz watanymyzda o doldurmuşy
tamamını almadık. O başkaça bolýar o zat. Şoňa nem etmeli. Bulam hakykat ýöne bunu düşündirmek kıyın bolýar. Ýa-ni ýeňişiň aýdyşýaly bu bolýan zatlar bir zatyň netijesi. Bunun sebäbi aňyrda durýar. Olam ilk başlarda ýa-ni sada dil bilen ýa-da bir ağızda düşündirip bolýar. Ýöne bu gittikçe çılçırımlaşıpdyr. Ýene başta Türkmenistan, Açırsov, Hıramov, Jadan, Umnov diýip 3-4 sany adam ele geçiripdir şonu saklap bolan bolsa da şu bu zatlar bolmajakdy. Ýöne indi has çılçırımlaşdy. Ýa-ni bizim gazymyzy ine Dmitro Firtash diýip bir çykarýar. Yalan bir zat däl, bu hakyky bir zat. Dmitro Firtash diýip adam bizim gazymyzy gündöri Ýewropa alyp satyp dur. Geçen bir Türkmenistanyň içinden bir ildeşimiz nemetdi. Bu pikirini aýdyp berdi-de. Pikir etdi, eğerde Orset'de Türkmenistan'a özüň bir guberniýasy alyp görýän bolsa, Türkmenistanda da gaz bar diýe. Soň Orset'in öz içinde de gaz var, ýöne gaz ýa-ni sowuk ýerde de Yamal diýip bir ýer bardyr. Yamal diýip Orset däl, olaram ýa-ni türki milletleriniň nemesi Yamal sözü kulağa çalymdaş gelýändir. Şo taýda sowuk ýerde gaz var. Indi sowuk ýerden gaz çykarmak gaty gymmat düşýär we kyn bolýar. Soňam Yamal gaty uzak galýar Ýewropa. Türkmenistan Ýewropa ýakyn galýar. Indi pikir edin Ors Yamalda gazam bizinki diýär, Türkmenistanda gazam bizinki. Ýewropada gaz gerek. Haýsyndan o alyp berer. Türkmenistan has ýakyn hem howasy hem ýa-ni elverişli. Yine bu hakikat. Yine şu zatı görüp bilmeyen olsak o kadar kıyın yankı biz eşretli durmuşta yaşamamız bugün telde yani en azından indi 30 yıl geçti de şu zatları düşündürüp bilen adamlar var. Birden yankı düşünmem mümkün değil yani Türkmenistan'ın 12 trilyon dolarlık potansiyeli var. Şu atqı görünýän zatlar 12 trilyon dolar bilýänizmi? 12 trilyon dolar. Näçe? Dünýäniň 5de biri ýalyk bir şu aýlanyp duran. 5de biri bolmasa 6da biri diýip aýdaýyn. Şonuň ýaly ullakan bir nemesi var. Ýani Türkiýany 12 hissesi 12 san Türkiýany bakyp bilýär-de. Pikir 12 san Türkiýany bakyp bilýär. Özem en ýokary derece nemesinde standartlarda. Bizim 5 milyona yetmeyen halk var yurdumuzda. Onam alıp o yankı Kremlin'in içinde oturan bir korkak 1,5 metre boyunda özem. Habarınız varmış onun. Bu zatlaram hakikat. Şon ýaly yankı bu böçörleri vardı. Yankı aeroportlu meseleye gelende men ünsüm çeken bir zat vardı yine. Kamera düşürme diýdi. Yollar näçin ýapyk diýe haçan açylýar diýem sonra derse haçan açylýar diýilen sonra ýa. Olam gaty yüzlek bolýar. Yollar näçin ýapyk diýilen bir sonra kamerany öçür diýip jogap gelýär ýa-ni garşylyk berýär ýa-da. Indi bir sonra dörýär-de. Kamera düşürmek hakykatda gadaganmy? Ine şo taýda. Indi bir resmi diýip aýdaly ine konsulstwa ýa-da ýene bir zat bir resmi bir adam ýa resmi bir döwletiň ýa-da bir näme guramanyň işini alyp barýan bir adam o borcu wezipesi olan iş edip durka şonu doğru görmeýän olsa bir adam şonu kamera düşürüp görkezip bilýändir. Misal üçin görýän bolsaňyz
Yollarda gaýyşlyk diýip aýdylýar-da. Yol gözegçilik gullugy ýene näme. Şolary köpräk o düşürýändirler kamera. Düşürüp YouTube'a ýene hemme ýere goýup paýlaşýandyrlar. Ine o suwutnama şu adam işini eden ok ýa-da ýalňyş edýär diýen bir suwutnamany elde etmek üçin bunu düşürüp bilýäňiz. Onuň hiç ýeli ruhsatyna seretmeýän siz onuň şahsiýetini düşüreňiz ok. Siz onuň işini etmänligi üçin ýa-da düşürýäňiz. Şahsiýeti bilen hiç ýyl değişleri ýok. Şonuň üçin arkaýyn düşürüp bilýäňiz. Şo ýagdaýlarda arkaýyn ýa-da aýtmaly diýmeli zatlaryňyzy diýip bilýäňiz, soralaryňyzy hem sorap bilýäňiz. Bunyň gadagan diýilen ýeri ýok. Ýönekäy tanamayan, hiç sizin işiniz bilen dahilleri bolmayan, köçeden geçip barýan adamy düşürseňiz, o näme üçin düşürýän men diýip aýdyp biler, o sizem onu düşürmelidir. O aýratyn bir mesele. Bu taýdaky kamera düşürilişiniň sebebi bu adam işini beceren ok ýa-da eden ok. Şonu görkezmek üçin düşürilýär. Ýoksa ýa-da aýmyradyň ol näme ýalyk soljan ýalyk ýüzüni görkezmek üçin düşürilen ok da. Şonuň ýaly agzan bozuk ekeni. Agzyga terwet bozuk ekeni ýa-da aýdan zatlary akıl almaz. Ine haram diýär-de, o haram diýip aýtmaly adam portret içinde dur. Aýtmaly bolsa da. Ine şonuň ýaly, ine bu kamera düşürilmeli däl ýalyk bir ýa-da yalandan bir hakykat orta çykarjak bolýarlar. Hakykatda onuň ýaly däl. Arkaýyn düşürüp bilýäňiz, islendik resmi işi alyp barýan adamyň şu işi etmeýänligi sebäpli şu işi etmeýänligini görkezmek üçin düşürüp bilýäňiz. Ine buna aýdyp geçeli şu taýda hakykaty şol bolmalysy. Ýöne bular onu başgaça etip görkezýär. Näme üçin düşürýän, düşürme. Soň izinden hem sana gelişýär diýär-de kamera düşürmegiň bir aýyp ýeri barmy? Dünýäde şu wagt günden häçe milyonlarça surat düşürilýär-de. O ine şu aýmyrat şey diýär-de, men ýanky provokasiýa edipdir o taýda. Şu haramlar gitmese men bile satjak gelip aýtýar diýär. Ya olmasa gaýdylere ana suwda dura habar kanalymyzda başga näme zatlar diýip ýertek ýene bir zat diýip. Ine şunu diýmäge aýmyratyň haky barmy ýa bile satmazlyga haky barmy? Eger aýmyrat ýanky hakyky döwlet işgäri bolan bolsa şoň haky ýok. Ýöne ol kimiň işgäri? Ýanky terroristler, hyzmatçylar. Goşadyrnak üçin näki döwlet işgäri. Ine şoň üçin ol şeýle ýüzlenýär. Gaýdylere şoň ýaly diýip namsyna diýýär. Döwlet işgäriniň şoň ýaly gaýdylerinden namsyna diýmäge, şoň ýaly etmäge haky barmy? O kim? Bir de jaň etýärler-de men şonu öldürüp gaýtjak innikgedek bir bara inşaat diýen tekneme şu ýanky konsolstwa diýär öldürjek, urjak, ýüden wawurjak, eýneşini ýyrtjak, paramparça etjek diýerler. Ýöne biz şolara näme etmerse bolýanny, bolmaýanny aýdyp ötýärse, neşunýal aýmyrat, o bir aýmyrat däl, gat köp aýmyratlar köp bizde. Gurban bolan köp bolşýar. Yok Gurban gullarym şol aýmyratlardan çykan aslında o. Özi bilýän kaş aýmyratyň döwlet işgär dälligini, terroristlaryň hyzmatçylygyny. Ýöne ine haksy diýer. Eger döwlet işgärmen diýen bolsaň aýmyrat. Sen döwlet işgär diýen bolsaň sen şunýaly gürleşmedin halk bilen. Yok sen hakykatdan hem özüň suwt etdiň şu taýda ine terroristlaryň hyzmatçysyň. Terroristlaryň gurýan döwletine ne edil şu hili gürleşler. Başka hili bolmagy mümkinler. Ýöne men gelin alan zadym şu taýda duran ýanky beýleki adamlar näme üçin seredip bir hili ank-tank bolşup durlarda şok hala düşdi men pikirimçe. Ýöne bärde şok düşer ýaly ýa gorkar ýaly çekiner ýaly hiç zat ýok. Näde otýarlara dünkü näme özara ýygnamyzda aýtdylar, näme ýumurtga ýyňjak, üstlerine tamatny sok dök gaýtjak diýe. Agryňyzda çudasaňyz 1000 ýaşan konsolstwaň terroristlaryň hyzmatçylary bir topar.
Utanın bolup görüşüňizden, halkyň öňünde özüňiz şo derece alyp barşyňyzdan. Siz plintusdan hem aşak derece düşdüňiz. Ne aýtmaly bolsa ne özleri sude dotýarda kemine bulan kimliklerini. Bu halk neden gorkýar? Şulardan mı gorkmalymy şulardan? Gözleriniň öňünde maskalalarynı döwüp duran adam şolar. Gözleriniň öňünde vizatka alyp kim pul köp berse şonu urada oturan adamlar. Gözleriniň öňünde öz ýurduna gitmäge ruhsat beren oklar. Ine geljegine urada oturýarlar da. Gorkmalymy şu adamdan ya gorkmaly. O kim? O taýda näçe adamma? Duran bir samsyk Aýmurat. Diliniň emeýetse, terbiyesem ýoken en atas nähirka bu Aýmuratyň dogran en ata aýal gyzlar bilen şonýal gürleşmelip düşünürdim ka. Bular şol onu sabotaj diýilýär, onuň ine şo taýda eden zady. Ýa-ni şu bolmaz zat hakykat mykan diýär ine halky bölüp üçe edip yani bir-birine karşı koymak mı diýen şu habarda aýtylýaly. Neme diýsen o şu haramlar o gitmese bile satjak däldiýsen ine halka oňa hüjüm etmelimiş-de. Ya da halk diýse şu taýdan bir bölek gelip ya da şoňa olara garşy çykmalymış. Yo onuň ýaly bolmadyr gaýtam o haramlar diýenne demesi garşylyk beripdir aýna görünüp durar. Haram diýip aýyp bir zat aýdýar. Halkyň hemmeti bir Haşla bile bir soru wada. Ya şu aeroportda kassaňyna şonça adam, yüzläp adam näçin barýar ilki olaryň meselesi näme? Barmaklarynyň hemmesini bilet berip öýlerine gitjek. Indi konsul işgäri o taýda näme iş edýär? Konsul işgäri men bilet satjak gelýärdi. Näme onuň bilet satýan kassasy barmy? Birinciden bileti alar basana wa aslında biletiň ýanyna da barman adamlar da ýa bolmasa şular gitmede bilet berjek gelýär. Men ona bilet 10 kumy. Bilet 10 der. Men ona geroy diýen men ona boluşy. Ondan indi halkam fikirden okdy. Halkam näme diýär şo ýank Aýmurat diýeni gelýär olun. Ellerindäki pasportlaryny zady diýerlerde bilet alyp beräýdi diýip Aýmurat diýip. Aýmurat kim o taýda? Bilet alyp bilýän adam aslında şo biletiň ýanyna barmaly der. Eğer de aeroportda şonýal adamlar işçön bolsa, konsullukdan adam gelen bolsa näme üçin gelmeli? Olar diňe şo taýdak adamlaryň meselesini çözüp bermek üçin gelmeli. Ilki bilen gelip soramaly, näme üçin bular ýalyky 3 milyon bolly meseleňiz näme? Ha, şu meselemiz var, bilet ýok, öýe gitjek, ha, bolýar. Ben onu şonu çözjek diýmeli. O başga zatdan onuň etmeli işi. O gelýärde gaýtam olaryň almaly, etmeli, nemesi ýanky halkyň talap edýän ady bilet almak bolsa bu gelýärde men bilet berjek gelýär, kassan ýapjak diýär. O sen kim kassan ýapar ýalyp? Aýmurat diýilen onuň ýaly adamlar günde ama 100 sans bar da öňünden çykýar bir neme durmuşda da. Gelip geroy hawa ýanky çağalary uğratjak diýen eseredim ulanýan sözlerine çağalar uğratjak olan belli däl diýär. Bilet o näçin belli däl? O näçin ýollar ýapyk? Ina sorulmaly. Zat şol hakykat näme ýollaryň ýapykdy? Bilet problema däl, biletiň nemesi son gelýär, ol näme hiç değişileri ýok. Ýollar näçin ýapyk? Aýmurat öz etmeli işini bilmeýän bolsa biz bärden paçkas eder kemine. Aýmurat hem etmeli işin ine şu halky milyonlap halk üýşüp şu taýda size şey dip durlar. Halk üstünde gaýgyryp dur. Sizi öldürmäge taýin bolup dur halk. Siz gidip şu meseleleri çözmelisiz. İçindäkilere samolyot goýun. Halky ýygynaň eýe çykyn. Biz işlejekler şunu siz etmeseňiz diýmeli, şular talap etmeli. Halka eýe çykyn, bize gün beren oklar, bizi ýaşadan oklar diýmeli. Siz näme etýäňiz? Berjekkä. Näme o atam jusundan alyp berýän bu bileti? Sen bir sopistini kommersiýan wa motaýda näme?
Sowda satryk etmäliň bazarda dursun sen adamlar bilen Sere- beýdip itleýişinçe gürleşip ýa hamana bilet ölçüýünden ýazyp berýän ýaly. Bil seret ine şu taýda bir dogry bir zat bolupdyr da. Ine maýdyp bereýin. Ine aýmrat diýilen nemäniň mahlugyň bilet bilen iş bolmaly däl. Sen onun iş başga bir zat. Ýöne şo taýa gelipdir, hawa gelen wagtyna dogry soralypdyr. Ýollar näçin ýapyk? Awa. Ine o bilet bilen gyzyklanmaly däl aýmrat näme? Aýmrat ýa-ni samolyot uçurup bilmeýär abi. Onun ýaly bir mümkinçiligi ýok. O soralan gaty dogry ýollar näçin ýapyk? Soňra ýene bir zat bar bu taýda. Yani aýmradyň gelýänliginiň ýene bir sebäbi bolmaly da. Yani bir näçe sebäbi bardyr. Şo bir näçe sebäpden biri şo taýda pul gazanýar. Ne charter reis, ýa-ni olýa çary bilen gurrun etdik-de. Charter samolyotlar, uçarlar töleksiz bolýandyr. Yani bilet kesilýän däldir. Yer kesilýändir, ýa-ni yer berilýändir. Ýöne bilet kesilýän däldir, ýa-ni baha kesilýän däldir. Charter adı üstüne charter diýip bir nemesi bar onun. Ollar mugut aslında. Indi şu wagt näçe uçan bolsa, näçe adam uçan bolsa, şoň hasaplap görbermeli näçe pul. O ýöredipdirler bular. O ine näçe şu zatlara hiç kim aýdanok. Ýa-ni ekrana çykyp o yalandan o Azatlyk radiosu bar. Da samolyot uçdy, uçýar ýollar açylýar ýene bir zat. Ýollar açylanok. Yollar İstanbul'da ya da Türkiye'nin önkü uçan şehirlerinde uçmasa yolları yapıp hasaplanıyor. Yani Türkmenler Dubai'da näme? Dubai'ye gelenlerin hem köpüsü Türkiye'ye gitjek diýip gelenler hem çıkıp bilenok, izine aýtmaly diýär. Vize berenok diýär giriş. Bilet satlanok diýär Türkiye. Yani bir kişi şonu ýalga alypdyr. Entek bu habar duat geçdikçe belli bolar. Son bular şonun ýaly pul işleýärler. Öz derejelerinde ýa-ni döwlet möçberinde seretseniz bir ullakan pulam däl ýöne. Öz derejelerinde özlerine doýetik pul işleýärler. Ine aýmradyň şo taýda çağalara uğratjak olan belli däl, kamera öçür, haramlar gitmese bile satjak däl diýişi jüýsündäki pulun mukdaryny neme diýär. O men neme edýän, o şu taýda neme girip bilen 5 milyon dollar pul vardır diýip çak edýän men. Aýmradyň. Ine. O taýda Zalotoy budka var, her gün akşam 6-dan soň pul paýlanşygy bolýar. Şo taýdaky pullar ine ýene bir zada geleline. Bulan bir hakykat. Hiç haçanam neme vardır? İlçhanalar, konsulluklar yurdun öz vatandaşının etmeli işleri muhut olmalıdır. Her yerde de şonu ýaldyr. Diňe şonu öz vatandaşı däl nemeler gelse, adamlar gelse ýine şolardan alýar. Şol nemäniň işleme üçin salgyt tölenýär. Halkyň tölen salgytlarynyň nemesinde netijesinde işleýär. Konsulluklar, ilçhanalar hemmesi hem. Näme diýmek bolýar? Halk barbyr töläp dur bu zatlar üçin. Şonuň üçin kiftansa berýän däldirler. Ýa-ni aýmrat mysal üçin kiftansa berýän däldir. Şularyň kellesine içindäki o nemäni pikredin düşünceleri. Hiç ýyl almaly däl, hiç ýyl hakkı yok. Muhut bolmaly. Hiç ýyl ýa-ni o dokument gerek, bu dokument gerek. O ýurdun içinden garaşýarlar da mümkin däl 21-nji asyrda ýa-ni türkmenlerde şu neme yok. Kimlik nomeri yok. ID nomer diýilýär da. O ID nomeri bolmayan näçe san döwlet bar ine. Men gyzyklanýan. ID nomeri bolmayan ýa-ni halkda ID nomer bolmayan näçe döwlet barka dünýäde. Näme üçin aýdýan muny? Şu ID nomerin bolan wagtda
hemme dokumentler yankı neme düşýär, görünýär, yankı talap edilen zatlar şo taýda görüp bilýärler. Giriş ruhsaty var senin käbir maglumatlaryna. Men şu taýda aýdaly başga bir ýurdun nemesi bolup, watandaşy bolup, daşary ýurtda şu wagt ýaşap ýören ýerimde näme edip bilýän, telefona girip hemme zady alyp görüp bilýän, ýa-ni bank hasaplar maçelli, beýleki işlerim näme bar, näme ýok, hemme zady görüp bilýän. Ine bu zatlar şonuň ýaly işlemeli. Ýöne men watandaşy bolan ýurdumyň bunyň ýaly mümkinçilikleri ýok. Näme üçin ise döwlet ýok. Bulan bir hakykat. Ýok döwleti şu häzirki boluşy ýaly kabul etmelimiş, şolam dogrumy diýilen ýaly bir düşünjäni öğretjek bolýarlar. Türkmenistanda şonuň ýaly dokument sorayan olam bir hepde bir aydan gelýärmiş, garaşmalymyş. Näme orta sırlarda mı? Näme kepleri bilen uğradýaňyz bana? Dokumentleri. O nemelerin kepler var olmasın biz bilýänler olmaly temine. Neme dünýäde bu neme sistemasy bardy. Ulaw diýip Mongollaryň döreden ulaw. Biz Avtulaw diýäse. Mongollaryň ulaw sistemasy var. Näme ulaw diýmek poçta aslında. Nähil poçta aýdaly atyň bir deminde çapyp bilýän bir ara çägi var. Aralygy var. Şol aralykda mysal üçin 30 kilometr bir deminde çapyp bilýän bolsa, her 30 kilometrde atı çalışyp gidýärler. At yataklar var. Men kilometrin edil dogry ýadyma düşenok, ýöne 30 diýip aýdaýyn men şoňa. Her 30 kilometrde bir neme var. Şonuň bilen şo sistema boýunça ýa-ni hat alışverişleri çalt bolýan eken. Ine Mongollaryň uruş demesindäki başarnyklarynyň biri şol. Ýa-ni kömegin çalt gelip ýetişmegi, bir ýa-ni gollaw ýene näme. Şolaryň hem çalty işleýärdi. Yani bir hepde dünýäniň yani dünýäniň diýmän Ýewraziýanyň o taýynyň bu taýyna gelip bilýärler. Yani şonuň ýaly bular 1000 ýyl mundan öňkü sistemaça da ýok da häzir edip gören işleri. Muht bolmaly zatlar bular. Ve bu zatlar yani hakykat bolmaly däl zatlar. Yani bolupdur. Näme üçin bolupdur? Sebäbi şu zatlar hakykat ýaly edip görkezjek bolýar. Ýa-ni pul vermek, bilet verdimek. Bilet verdimek neme däl o problemanyň bir çözügide adam däl. Ýollar näme üçin ýapyk? Ýollar näme üçin ýapyk diýilen sorak bir hakykatdyr. O bilet verdiip o ýa-ni eliň uzadyp bileti ýa ýok bileti aljak bolmak, ýok da şo taýda şo bilet. Şonu aljak bolmak. Inde bu size ýa-ni ýugutturyljak bolýan hakykatdyr. Ýugdunsaňyz ýugdunýarsyz. Ştaýda bir dat goşup geçeýin, ýa-ni Aýmurat näme üçin satýar bileti? Aýmurat şo işe viziatka berip girdi, ýa-ni para berip girdi şol işe. Diýmek o näme etdi? Şo öz wezipesini satyn aldy. Öz hususy zady hamana satyn aldy. Ne edennet ýa-taýda. Edennet ýa bunu düşünüp bilenokda biziň halkymyz näme üçin bular biz bilen bunýaly urlaşýar. Ýöne Aýmuratyň gitjek ýeri belli. Şu terörist hökümet dowam etse de gitjek ýer belli Aýmurat. Şoňa düşünenok, ödem düşünýänler belki şo taýda işleýän bolsa. Buna köpüse düşünenok da pul verip minister bolýarlar, pul verip hakim bolýarlar, pul verip konsulun işgär bolýar. Kellelerdiň çem bomboş görüp durlar bolmasa, boş bolmasa şular dol bolýan bolsa görüp durlara. Gedekleşdirip her kim öz oçurdy ýetenne turma girýär. Turmada oçurda durup girýärler. Biziň halkymyz diňe çöre oçurda duranoklar.
türmäde bizim ministerlerimiz nemeler yankı sunyalı işgarlar yankı aymıratyalılar konsolosluğun işgarları türmäde oçurda durup giriyalar her kimi ödüp eder yetenler. Şoňa düşün bilen nokta yankı bir tamsak näkiläde bir tamsak diýmän zincirleme gedekleş girip durur. Şulardan basırlar. Ýygynyň hökman ýene bir tamsak tapylýar şol ýere pul berip girjek. Şol ýeri satyn alınma kaýtýardan soň edenmetýän beren parasyny ýygyny almak üçin o bilet satýar. Prodavec bolupdyr o taýda satyjy bolup nemedipdir de. Näşe özlerim şo boş bolmasalar görüp bilmeler şonu. Näme üçin? O yüzläp girip durlar ýygyder. Pensiýa çykan minister ýok, pensiýa çykan konsul işgary ýok. Pensiýa çykýanlar diňe jadan Hramowlar, Açersowlar ana şolar pensiýa çykýar. Bizim türkmenlerimiz pensiýa çykmaly wagty türmäge gitýärler. Pensiýa çykaýan ýagdaý näme onam türmäge uratýarlar. Ýeňiş aýdy ber, sözüň oğlum. Bardat görnýärdi, ştaýda ýanky telewizyon aýdan soň ýa barda aklyma geldi. Indi şular bilet satýar diýse, ýöne bileden sen sataýyn niýe satyp bolanyň ama talap bolmaly. Meselem $2000 bilet satjak sen, ýöne talap bolmasa kime satjak? Bu da ýanky düýpden gaýdýar, ýa-ni başda gaýdyşmaýaly bizim halkymyzyň ejiz tarapyna görä peýdalan sözleri orta atylandy. Ine meselem bir söz bardyr. Berim gökden yol ýasar diýen bir söz bardyr. Berim gökden yol ýasar. Adamlara şo söz bilen potlanan türkmen jemgyýeti biz hemmämiz onsoň pasportlaryny galdyryp durandyrlar, biletler diýip uzadyp. Sebäbi buňa talap bar, halkyň özüne. Bu düýpden bir aňyna hem edilen bir zat da, singdirilen bir zat. Pul berip, meseleňi çözmeli. Ýanky şo çözüljek bolýan meseleňi merdan aýtsa, ýani konsullukka baryp, konsulluk türkmenstanlylaryň işini mud edip bermeli. Mud edip bermeli. Ýöne türkmenstanlylaryň aňynda näme bar? Şonu pully etdirmäne talap bar türkmenstanlarda. Pul etdirmek isleýärler. Şo muddu hakynda bilen oklar diňe, ýanky men pulum bereýin, işimi ýrak bitireýin. Ya da pulum bereýin derro edip bitirip berýän adam ýokmy hali. Bu zatlaryň hemmesi öňden hem edilip gelinen bir zatny şu wagtky ýagdaýa taýýarlanan bir netijesi, bir zatyň netijesi. Indi häzir şonuň üstünden her kim isleýän urundan pul gazanyp gatyrlar. Konsulluğun işgari bolsun, ya aeroportun ya başka bir yerin işgari bolsun. Pul gazanyp gatyrlar. Sebäbi halkda talap bar. Şonu berjek men diýär. Meselem bilediň öz bahat $300 bolsa, $300'ına bilip durandyr ýöne. Beýlekden ýerek gitjek diýip men $2000 berjek diýen talap bar halkyň özünde. Bilet charter uçarlaryň biledi mut, onam bilen oklary. Ona da akly ýetirip bilen oklar. Men şu aşan sorajaktym mutduny bilýän kalar diýip. Yo bilen oklar. Problema şo taýda. Ýa-ni ya hakykaty nädip görkezýärler. Hemme zat pullu bolmaly. Ýa-ni hemme zat pullu da ýöne şunuň ýaly bir zat bar. Hemme zat ýa-ni iki gezep tölenmeli diýilen bir zat ýok. O charter näde uçýar? Sizin ýa-ni ýurduňyzyň içinden çykan gazyň, neftiň hasabyny uçýar şo zatlar. Ya da salgytlaryň hasabyny uçýar. Charter uçarlar, şonuň hasabyny uçýar. Ona da ýa-ni pul alýarmyşlar $290. Iň soňky nemede. Mut olmaly. Pul etjek bolsa ýollar açdynlar. Aýmuratdan bularyň hemmesini almaly ýa-ni sykyp. Aýmurat, seni söýýäs diýip. Bizim halkymyz hemme zady pul satyn almaly kaýtýarlar, ýa-ni bir zady düşünen oklar. Ahlaky, akly pul satyn alyp bolanokda onu öwrenmeli. Nämetmen şu wagt şol aýmuradyň rezil bolup durşy, şo taýda maskara bolup ýörşi. Ene bizem şu aşansynda näme de otyrsa, gepleşi ede otyrşy,
Ödnak barşı vardı, yani 10 ýalken, 10 ýal adamlar. Indi şu degdimi şoň 5 milyon dollar vardır diýende çaklap, ýöne 10 milyon bolanna şoň bolan maskaraçylygy. Indi şonu iyiliň içinde arkayn gelip bilermi, çıkıp bilermi, şoň hormaty bolarmy? Men şonu ýakyndan tanaýan bolsam, şoňa şol Aýmurat ýaly, şo Aýmurat tanaýan bolsam, Aýmurata men salam bermän geçerdim. Yüzüne seretmezdim. Gören yerimde maskara ederdim. Ne men etjeklädim şol, ne bodukda. Näme gadan ya, ma tapaw ýok, ne dogan garnaşlarymyň içinde şu teröristlere hyzmat etýänler ba bolsa, men şolara öz pikirimi aýdyp bilýärdim. Şo taýda kam aýtýardim. Basylýaňyz näme üçin işleýäňiz şol işte diýärdim. Dogry işlesen hiç kimin işi ýok, sen bilen nip özlerini aklaýardylar, äderim türmede otyrlar. Nekemine. Pikir etýärler, şoň 2 gün pully boldular. Viziat galyp oturdular. Ertesi gün näme? Bu zatlaň soňy bar. Onam etdirýärler, ne etdilerem, etdirýärler. Ýöne pikir etýärler, şo wedipede otyrka pikir etýär adam, ýa meni beýle bolmaz diýärdi. Ýok, hemmäňiz bolýaňyz, siz gowy işläň, erwedi işläň. Başyňyzda oturan terörist bolsa boljaňyz şola. Näme üçin Jadan Hramowlary basylanyp, gelmişekler näme üçin basylanyp? Diňe ýanky nemeler basyryp ýatyrlar. Biziň türkmenlerimiz. Pensiya çıkanak ýanky owadan depe ýa başga türmeler uratýarlar. Türme çykýar bular. Ýokmy bir mayor general ýene bir zat bu zatlara bir göz yummajak. Hakykady aýdyp demedip biljek. Söýde geçen okmy kawm özüne mayor generallik döşüne zat takyp ýörenler. Türkmenistanyň ýaragly güýji ýa mysal üçin aýdalar. Ýaragly güýçler diýe minister diýe egilip eline oşaya kitap maňlaýyna derýär. Bolwasa çay barada ýene bir zat o bilinýän zatlar ýazylan bir kitaby hamana Kur'an başyna degirilýär, şeýdip degirip berdi. Özlerini anlayan bular ya biz anlayan kim anlayan bular ya hemmesi birlikte duatıyor da ne jahy. Yo hakikat yoyulupdur bilbil. Hakikat yoyulupdur. Yani cahilim dünyada cahil nemeler devletler köp. Yani şu derecede hakikati yoyulan bir devlet millet yok. Bizim halkımız bu zatları yankı bolmaly mı kan diýip kabul edýärler. Hakykatda onuň ýaly däl. Hakykaty başgaçarak. Ýene bir zat bar, häzir aýtjakdym, ýadymdan çykdy. Umuman ine bilbil aýtdy bir pul üçin ine şol bütün hemme zatyny ýitirdi, ýitiren ýaly boldu da şu an. Arkaýynyň üstünden gülüp oýnap bolýar. Aýmurat. Bu gaty meşhur boldu oturan ýerinde. Ýanky ýene bir kezek nemese Gurbanguldan hem meşhur bolarmy kan ýa? Gurbanulyny geçer meşhurlukda. Soňam ýene bir zat ine ýadyma düşdi, meni sorajak zatym bagyşlarsynız. Indi şu ýanky Aýmurat asly Nevitde almış. Kakasam prokuror diýdiler. Indi şonuň bize kakasynyň ady, familiýasy gerek. Ildeşler bilýän bolsaňyz, bir soraşdyryp, bideşdirip görseňiz, Aýmuraty bizin o soňuna çelle alyp baraly bul. Kim bu? Nireden çykypdyr bu? Kemine bu prokurorun oğlu olup ödün şonyalı ve alıp baryan olsa kakak nehil prokuror ka olam gatıgıdıkkın. Bular şol nemeden çıkanlar. Hak hukuklarını uğratmadım ka oğlunun. Şonun ýaly bir neme. O illeşler. Soraularyňyz bar bolsa, sorap bilersiňiz. Ya hakykat ýoýulan wagtda nähil bolýar. Hemme zat tersde.
Uçar biletleri mutlu olmalı, pul alýarlar. Yani konsullukdaki ähli dokument, yani dokumenti talap edýärler-de. Ya da şoňa bir şert goýupdyrlar, ya da gerek bolýar. Bu zatlar mut edilmeli. Ya onun için kepter uçurup ya da Mongollaryň kıyaly poçta sistemasyny gurmana gerek yok. Ondan soň ýollar näme üçin ýapyk? Meselem şu zatlary ýa-ni bolmaly däl zatlar da ýöne bolmaly ýa-da görkezip hakykaty ýoýupdyrlar. Hakykatda mut bolmaly bu zatlar. Men näme Türkiýede mysal üçin men Türkiýe watandaşy däl, men pul tölerýär. Etjek işme. Ya men aýdaly Türkiýede o turist men geldim, ýa gapçygyma uğurladylar. Hemme zat gitti, pulum ýok, kartda pullarym, ýene dokumentlerim hem o zat bu zat. Indi men baryp o taýdan dokument almaly bolsam, o pulum ýok, pul tölemelimi? Ine şo zatlar göz öňüne tutulup sen daşara çykan wagtyň sana edilmeli işler, yani konsul ya da ilçana tarapından mut bolmaly. Öz watandaşyna mut bolmaly. Başga bir ýurdun watandaşyna pullu bolýar. Bu zat hemme ýerde şonuň ýalydyr. Bularyň o kiftansa bermeýänliginiň sebäbi şo taýda diýip aýtdyk. Bir illeşimiz cahil mi, gafil mi diýip sorapdyr. Cahil, gafil däl, ýa-ni bir illeşimiz hem örgütlenmeli diýip ýazypdyr. O örgütlenmeli iň gorkýan zatlar hem şol mu kan diýen örgüt nemesini bilmedim, bilýän bolsaňyz bir guramalaşmaly ýalakrak bir neme de örgütlenmeli. Şu zatlar ýöne bu neçeni hiç hili aýdylmady da, ýa-ni şu 30 ýyllap hiç kime aýdylmady. Ya ekrana çykyp maslahat berýän bolmady. Şoň üçin halkam gitdigiçe jahillaşdy da erbet. Ýöne şu 3 ýyldan bäri, 3 ýyl bolup barýar däni. Şu zatlar aýdylyp gelinýär, öwredilip gelinýär. Kän adam üýtgändir bunyň netijesinde düşünjesi tarapyndan, ilimi tarapyndan üýtgän adamlar gatykän orandy. Şu wagtda ýöne şu hiç hili maglumat alyp bilmän soň öňkü zatlar bilen gezdiler-de. Öňkü şol ýa-ni desturlar, zatlar bilen diýen, duýgular bilen hereket edip gezdiler-de. Pikirler bilen näle, duýgular bilen sözjek bolýar-da meseleleň ählisini. Owa. Şol ine hakykatlar aýtmaýan adam bolmandygy üçin 30 ýyldan bäri hakykatlar ýoýulypdyr da. O tarapam bar bu işin. Yani cemiyetiň içindäki gidýän ýalňyşlar bar da, ýa-ni ata sözleri diýip aýtdyň da näme ýalňyş. Ýa bir ata sözi bar da, ýatan öküze iýim ýok diýerler. Şol ata sözüniň bir häzirki 21-nji asyrda bir geçerli tarapy barmy? Günümizde öküzleri ýatyryp goýýarlar. Ýa-ni yatsaň iýim berýärler. Doğru dälmi? Yani süýtli bolsun ya da et üçin bolsun hemmesem köp hereket ettirmeýärler. Energiýa hökmünde harçlanmasyn diýip. O yatan öküze iýim ýok meselesi traktorlar çykmanka. Traktor nemesi ýok wagty geçýärdi. Şonuň üçin o sözler ýa-ni şoňa meňzeş gatykän nemeler bar. Bu zatlar hakykatymyzy bozýan zatlardyr. Yatan öküze iýim ýok ata sözü ulanışdan galmalydyr. Ulanmaly däldir bu zat. Bir wagtlar o şunun ýaly diýilipdir diýip aýdylar. Başga da bardyr ata sözü. Yani men kan neme türkmen edebiýatyny okamandygym üçin neme däl bu zatlara köp bir häkim däl. Söz bar. Köýdüň birine ananar ýaly däl diýen bir söz çykardyp
çıktı, orta attı. Bundan sonra o toğun doğunu anam yok diyen yalakım. Ha, toğun doğunu düşman diýilen bir söz çıkaryldy. Şu sözlerin neticesinde halkın içindäki bir ýa-da bir öz bilýän zadyny beýlekisi bilen ýannaksy bilen paýlaşylmaz ýalak etdiler-de. Hiç ýyly bir toýlarda da görýändir, aladalarda da hiç ýyly bir ýaşlylar zatlaram hatda maslahat berip oturýan däldir ýaşlara. Şol öňüne goýulan naharyny iýýändir, bir bilen tämet edýändir, ondan soň öýlerine çykyp gidýändirler şu ýaşlylaram. Ýöne aslında ýaşlylaryň etmeli zatlary başgasa da ol diňe toýuna gelip aýa dokap bermeliler. Özünden soňup gelýän nesili terbiýelemeli. Onam olar näde terbiýelesin sebäbi özleri jahilla olar. Özleri bilen o. Aýtýan şol ilk başda edilen zat da bularyň hemmesi. Ondan soň adamlar birini taýinlaýarlar. Birini taýinlap görýärler soňda. Ne bir ildeşimiz o bir soru sorapdyr da. Cemiyetde ütköşme barmy? Bar bolsa ne derecede? Bizim millet ayağa alar diýip, umyt barmy diýip sorapdyr. Ýa-ni bu soru gaty näme diýilýär? Varsaýymsal birak bir soru bolýardy. Ýa-ni jogaby şonuň ýaly bolmalsa bu zada kesin bir jogap bolmaz. Ýöne hökmen jogap bardyr bir şekilde. Yani biz cemiyetin näme diýene düşünýämiz ok. Pikir cemiyet diýilen zat. Yani sosiologiyada cemiyet yani şahsiyetlerden emele gelýän bir zat däldir. Cemiyet şahsiyetlere täsir edýän bir zatdyr. Şonuň ýaly bir tarapy bar. Şonuň üçin cemiyetin hereketleri ne öňünden çak etmek elmidama kyn bolýar. Onuň üçin gaty çuňur pikirlenip näme seredip bilýän ýa-da şol cemiyetin ýagdaýyna görä teoriýa orta atyp bilýän adamlar gerek. Sosiologiýa şonuň ýaly işleýär. Ýani takyk maglumatlar hem ele alýar, ýöne takyk maglumatlar bilen tamamlanan ok. Gynansak da cemiyet aradaky aýdylmaly zatlar. Şonuň üçin ýöne cemiyet şu wagt biziň cemiyetimiz gaty köp zat özüne siňdirýär. Sebäbi guuru we içi boş ýani köp zat içine alyp bilýär manysynda içi boş diýen bir cemiyet halyna gelipdi de indi şol näme berseň hem alyp dur şu wagt. Hemme zat alýar siňdirýär. Soň ýene bir näme bardyr. Köpçülükde ýene şu zatlaryň gurrungy köp gidýän bolsa, o gyzyklanmalar artýan bolsa, ýene bu bir işaratlarydyr. Ve bu zatlar bilen o gyzyklanýan, ýene biz ýurduň statistikalarına da izarlaýas. Soň ýurdun içindäki nemelere da izarlaýas. Ýani alyp bildiğimiz ýani takyk maglumatlara bu el alýas elbetde. O taýlardan seretsen neme var? Gaty uly ütköşmeler var. Bizim çak edişimizin üstünde bolýan zatlar. Soň ýene uçkun meselesi vardı bu taýda. Bu cemiyetin işi uçkun bilen başlaýandyr. Bir ýöneköý bir sebäp bilen başlaýandyr. Ýene Eýranda şu wagtda çelli adamlar köçede de ýa-ni zatlaryň bahasynyň gymmatlamagy, ýa-ni ýagyň gymmatlamagy bilen başlady. O ýag bilen başlady, ýöne şu wagt hökümet gitsin diýä biz ýa-ni şah döwrüni isleýäs. Şah ýa-ni bilmeýänler bar bolsa, Eýranda şah döwrü bar 60-njy 70-njy ýyllara çelli. O şah döwründe ýa-ni häzirki ýaly bir dini basgy nemesi ýokdy. Ýa-ni dini bahane edip basy edýärler şu wagt. Goýa din nemesi barmyş. Şonuň üçin onu etmeli däl, bunu etmeli däl. Bir giden bahanalar orta atýarlar da. Şonuň ýaly bir rejimiň gitmegini isleýärler şu wagt. Ýöne uçkun nereden çykdy?
Yani yağdan çıktı. Olam diňe yağ däl. Iki adam bir molim, birem beýleksin bile bak. Özüne janyna kas edýärler. Şu yağ alıp bilmedim. Yani öýe yağ getirip bilmedim. Pulum yok, yetmedi diýip aýdylan üçin uçkun ine şonuň ýaly ýerlerden çykýandyr. Uçkun zynjyrlama gidýändir ondan soň. Gaty öňüne geçip bolmaýardy bu. Yani Türkmenistanda ine şo zat o nemetjek, şonuň öňüne aljak bolýarlar. Ine pikir edin Aşgabatda näme üçin samolyot gonuny? Aşgabatda samolyotun gonmaýanlygynyň esas sebäpleriniň biri şo taýa adamlar barmal däl, uçkun çykyp biler. Aşgabatyň içinde çyksa o erbet. Ýaýramaga neme bolýar? Velayatlara ýaýraşy hasan sat bolýar. Aşgabatyň içindäki nemeler umuman şu jemgyýetiň içinde çykyp biljek uçkunlaryň öňüne aljak bolýarlar. Bular o zatlara akıl edip onun öňüne almana mümkinçilikleri ýok. Sebäbi bu zatlar nerede hasaplanyp ölçenýär? Esasanan jemgyýetiň häsiýetleri Amerikanyň ýörüýte institutlary bar. Ýa-ni bu işleri üstünde gyzyklanýan. Şolar alyp barýar. Iň gowy nämänem şolar bilýär. Bir jemgyýetiň nerede näme hereket etjegini, näme hereket etdirilmeligini şolar bilýär diýip bilýär. Men iň azynda okan zatlarymdan ýa-da şol institutlaryň alyp barýan işlerinden neme diýende aýdýan. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Ýa-ni hereket ulalyp barýar, onu görüp bilýärse, ulanmagyndan ziyada hile artýar. Ýa-ni öňler jaň edip neme bardyr? Çağalaryň içinde iň kiçisi ondan taýak ýedim diýip ýakyn ýara jogranyp derdine gurrun berýär ejesine ýakasyna. Şonuň ýaly bir ýagdaý bardy bundan 1 ýyl 2 ýyl jaň edip neme diýen adamlar. Ýöre indi jaň edýän adamlar bu işin bir parçasy ýalag. Maglumat getirýärler. Ýa-da şunu ýaly bir iş etjek bolýan, nähil pikir edýän diýip şol derejä ýokarlandy bolýan nemeler. Şu zatlaryň täsirinde ine neme diýip provokasiýa edýärler-de, onu ýörüýte edýärler. Şu soňky günler galdy o zat. YouTube'a çıkıp gurrunu edýäňiz ýa gıýbat diýip goş oturnak içinde edýän gıýbat edip dursunuz diýilen ýaly bir nemeler ulanýatlar. Sebäbi bilýärler bu ekrana çıkıp edilýän gurrunlar köpçüligiň beýnine täsir edýär. Bizim isleýän zatymyzam şolda. Ine biz hakykaty ine şunuň ýaly edip şekillendirýäs. Täzeden şekillendirýäs hakykaty. Ýa bir zat birinji gurrun bermesem adam düşünmeýär. Gurrun berýän soň bir aklynyň bir burçunda kenarynda galýar zat. Ondan soň şo bir wada ynanmasa da soň durmuşynda tejribe edýär. Diýmek diýär, dogrumy diýär. Ýa-da ýalňyş bolsa da ýalňyş diýär. Şonuň ýaly şu yankı bilen etýän şu gurrunlarymyzy adamlaryň beýnesine siňdirdi. Şonu siňdirmejek bolup blokiraw gösed olanýarlar. Şu gıýbat sözi eýem şu beýnin blokiraw etjek bolýarlar. Uçurjak bolýarlar şonu. Bunu yankı wel sapar ýaly bir topar nemelen alyp barýan işleri. Şu bir kuşdan neme başga aýalyň adyndan, gyýylaň adyndan da ýazylan nemeler bar da şonu. Yankı tanışlanma programmist olaram gatyw yankı neme derejesinde nähili hakerler da atlary razablaçyt edip bilýänler da şolary barlasak aýtdy şo wel sapar diýe gyýylan geldiler adyndan ýerýäneke. Ene şo ýaly adamlar ýa da şo gyýbat diýip blokiraw etjek bolýarlar. Bir illeşimiz atasözi ýazypdyr da. Şunu ýaly bir atasözi bar diýe.
köprüden geçýänçe doňuza daýdy diýip, ýöne diýe düşünmediklerim diýe doňuz bolana nädip daýdy diýmeli diýe ýa-ni doňuzdur diýip aýtjak bolýardy. Bulam bir kümsüklükmi diýeli, bir nemesi ýa-da käwatlar bir taktikada bolup bilýändir käbir halatlarda. Ýöne ýaňky türklerde de var edil şu atasözü ýaňky köprüyü geçene kadar ayıya dayı diýip, ýa-ni ayıya diýene ayı, aya dayı diýip aýdylýardy. Bizde biraz agryrak goýupdurlar onu ýa-ni doňuz diýip. Türklerde aya dayı diýerler. Sebäbi demesem sözleriň akşam gawat gelýärdi ayıya dayı. Şonuň ýaly elbetde ýa-ni doğru däl ol sözü ýetgedip ulanyp bor belki ýöne ýa-ni ahlak taýdan dogry kabul edilmeýär etika taýdan menim pikirimçe ýa-ni köprüni geçýänçe ýalňyş zada da dogry diýmeli bolýardy. Beýnansakda. Keminen üstäide ýaňky konsul mesele dolan geleýin. Şu konsul sözi Rimlilerden gelen söz perevodum. Ýaňky bile ýöremek, ýardamçy, aladaňy edici manylar berýär şu konsul sözi. Ýoldaş da. Awa, şolar ýaly manylar berýär-de. Indi bulan etýän zady bilen deňeşdir görsen halkymyz öýde, şonu aýdaýyn diýdim. Ene konsul kim bolmaly? Men şonu etmän ýagdaýynda şolar öz işini ýerine ýetiren oklar, öz işlerini hıyanatçılıkla peýdalandyrylar, hemem ýaňky biznes edýärler siziň üstüňizden. Siz olardan bu hileden talap etmeli, bundan has beter edip talap etmeli. Täşolar size çydaman alaşsyz galar derejede, ýa-ni size hakyky öz işini ýerine ýetirýänçe siz günne goýmalylar şonu. Ne halkymyz hemmemiz şonu etmeli. Ýa-ni bir soru beripdir bir illeşmiş. Türkiýede uzun wagtlap işlän zenalarymyza kompensasiýa bolarmy? Diýip ýazypdyr. Ýa kompensasiýa sözü bu taýda ulanlarmy? Ýa-ni sözüň özü de ýa-ni kömek manysynda aýtjak bolupdyr illeşmiş. Kompensasiýa sözü dogry gelmezmiken ýa-ni ýöne goldaw bolmaly hökman suratda. Bu adamlar daşa çıkıp näme-de bolsa da ýurdun içine pul getirdiler ve sağlıkları, ömrü tükendi bu taýdarda ýurdun daşynda. Şonuň üçin birinji el alınmaly zady sağlıkları, ikinji durmuşu ýa-ni durmuşyny ýöretmek üçin gerekli serişde berilmelidir. Ýa-ni pensiya demesi vardır. Şu ýagdaýda ýa-ni aýdaly şu betbahatçylykly ýagdaýda soňky 10 ýyl diýip ele alsak, gatkana adam ýurdun daşyna çykyp işläp nemetdi-de. Şolaryň hemmejesine bir ýöriteleşdirilen pensiýany fond arkaly deme berilmelidir. Hökman suratda. Onsuz bolup bilmeýär. Bunyň hem ykdysadyýete peýdaly tarapy var, hem jemgyýete ýaňky azrak Keynes bunyň ýazat aýdypdyrmy, aýtmadyrmy? Ýöne Keynesyen nemesi bolup biler taktikasy. Şonuň ýaly şu taýda jemlesem bormy kan diýen? Nähil pikir edýäňiz, aýtjak sadyňyz barmy? Sorawlar ýok bolsa jemlesem bor kemine. Sorawlar var da başka tarafa gidip barýasa sorawlar. Ýa-ni tema bilen tema değişli dälrek de. Onuň üçin o 6-njy gün soraw jogap gün edip belläp bileriz. Geçen 6-njy gün etdik. Şu 6-njy güne gelseňiz ýyleşler. Ýene de hemejek saada. Soraw jogap nemesini alyp bararys. Ona men şu vatandaşlarymyza aýtjak zadym ýa-ni aýmyrat ýaly pulo öz ahlagyny ýa-ni
näme diýilýär Sowetden türkmençe näme kemini Vicdan. Vicdanyny, ahlagyny pula satan adamlardan öz hak hukuklaryny talap edin, dowam edin, bizem dowam etýäs şonu. Sebäbi biz hemmämiz her kim öz borcumuz bilip her kim öz etmeli, işini etmeli, ýa-ni berilen soragy birazajyk değişli. Umyt barmy ýok, umyt bizden, sizden, hemmämizden talap edilmeli zat-da umyt. Hemmämize değişil zat. Eger hemmämiz hareket edebilýän bolsak, dilimiz gurulap bilýän bolsak, lalla bolsak, kerdäl bolsak, öz garşylygymyzy görkezip bilýän bolsak, görkezsek hemme zat gowy bolar diýip düşünýär. Sag bolun. Onda sağ olun. İyileşler. Olýar sag bolun vatandaşlar. Kemine bilmel. Sağ olun.